Salam Atabatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary. Atabatan habarlar gepleşigimizde bugün biz size Mayakuliýew adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Şeýlehem Türkmen Döwlet Medeniýet we Sungat Mektebiniň açyk kapylar güni baradaky habary dikkatiňize ýetirmek isleýär. Hormatly tomoşaçylarymyz, ilk şunu belläp geçmek isleýän ýagny dün habar berişimiz ýaly Türkmenistan aviakompaniyasy tarapyndan Russiýa uğru boýunça 13-nji maýdan ýürik uçar gatnawy gözüňe tutilýar. Bize şu uçar gatnawlaryň biletleri nireden almaly soraglар gelip goşdy. Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistandaky elçixanasynyň Telegram toruna habar berilişine görä, ýürik uçar gatnaw üçin avia biletler 10-njy maýda saat 15:00-dan başlap Türkmenistan aviakompaniýasynyň Aşgabat şäherine kassalarına satylyp başlajakdygy habar berildi. Gelingini bolsa açyk kapylar güni baradaky habarymyzy dowam edelim. Mehriban tomoşaçylarymyz, Mayakuliýew adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň açyk kapylar güni şu ýylyň 13-nji maýyny saat 15:00-da geçirilir. Şeýlehem Türkmen Döwlet Medeniýet we Sungat Mektebiniň açyk kapylar güni bolsa 2022-nji ýylyň 27-nji maýyny saat 11:00-da geçirilýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, açyk kapylar gününe ýaşlar okuwa girmek üçin talap edilýän resmi namalar, ýokary okuw mektebine taýýarlanylýan hünärler, okuwlaryň gurulşy, alyp barylýan okuw terbiýeçilik we medeni köpçülik işleri barada giňişleýän maglumatlar Türkmenistanyň gahrmany Mayakuliýewyň muzeyi bilen tanışyp bilerler. Şeýlehem Medeniýet we Sungat Mektebiniň ýakyndan tanışdyrlar. Mehriban ýaşlar, olar baradaky maglumatlar bilen giňişleýän tanışmak isteseňiz, Atabatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atabatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Ve Atabatan TV YouTube kanalyna agza bolma unutmaň. Gepleşiklerimiziň inlik sanyny görüşýänçek hoş, sag bolun.